Üçünji jelese Ymam Jumaý Muhteremiň jawabyýetinden. Mowzumyzda bu gezek bolsa Nidaýy gaýybyň hakynda. Nahmedu we nusalli ala Rasulihil kerim. Muhterem musulman ogullarym, bir gürrüňi öwütip barýas. Ymam Juma, muhterem Ymam Jumalaň biri Türkmen sährada gelipdi öz bir 40 dagyga 33 saniýelik gürrüňinde tewessül diýip bir bähsi orta oklapdyr ki, geçen jelesede men aýtdym tewessüle sabytlygyna Kurandan, ahadysdan, akbal sahabadan hiç kimiň şeki ýok. Elbetde musulman doganymyz ta 28 dagy 52 saniýe çenli Elhamdülillah ehli sünnet wal jemaat Hanefi mezhebiň mebnasyna görä bähs edipdir. Egerçe bäzen bähsleri açyklama üstünden geçip gaýdypdyr ýöne. Emma ondan soňram şuň özi gelipdi barahym ki owadan bir açyklap aýdypdyr ýöne gürrüňleri. Tewessül imandan, ämaldan, hormata diýmek, zat diýmek diýip, her aça-aça elhamdülillah şundan aýdypdyr. Emma bulardan soňram gelipdi barahym bir özünden bir gürrüň artdyryp muňa nedaýy gaýyp diýip ştadyr bähs bar. Öwlüýalary çagyrmak, ýa Resulallah medet, ýa Resulallah kömek diýipdi barahym. Şu bähsi ki aslyn tewessüle hiç muň repti ýok. Şuny gelip orta oklapdy, şuňa bir tewessulyň könegini şu bähse geýdirjek bolmaklygy şuň bir ulakan bir ýalňyşlygy ki şu musulman doganymyzdan boluň. Ahun agaçda kän säýe kuşiş etýär. Ki şuň barahym sabytlygyny sabyt etjek bolýar. Halyky özi şu gürrüňini aýdypdyr. Nedaýy gaýyp, öwlüýalary çagyrmak, Resulullany çagyrmak, Resulullaha kömek bermeklige biz mustahap diýip aýdamyzak diýipdir. Şerigatda näçe däne höküm bar? Farz bar, wajyp bar, sünnet bar, mustahap bar. Şuňa çenli şerigatda höküm bar. Aňyrda mubah diýenleri näme? Ýani etmeklige höküm bar. Mubah diýenleri mubah, onda sogap ýok. Günä-de ýok diýip aýtdygy. Öz gürrüňinde özi-de şu öwlüýalary çagyrmaklyk biz mustahap diýip aýdamyzak diýýär. Mustahap diýerler hem etseň sogaby bar, etmeseň günäsi ýok. Hop, muhterem ussat, seniki bir zady keşiň etseň-de sogaby ýok diýip duran zadyňy, sen gelip jymgada gelip-de şuny bäs edip-de, iliň arasynda şuny bir bu unwany bir tewessul diýip, şuňa şükür talaş etmekligiň şunda hakykatda bir ýagny bir hiç bir mana ýok musulman dogan. Näme sen säý kuşuşyň bar şu bäsi gelip orta aklapda, şuňa baragyň tewessulyň köýnegini geýdirmeklik. Wagty ikiden özüň aýdyp dursuň şu mustahap-da diýen mubah diýdigiň bolýar. Şunda sogap-da ýokdy, günä-de ýok bolýan bolsa, şi gelipdi baraham jymgyda adamlaň wagtyny şu zatdan almaklyk aýa şu bir dogry zat musulman dogan. Ondan soramda, hä bu musulman dogan näme diýip aýtýanlygyny men aňlasam bolýar. Men aňlaýaryn ýagny. Näme diýjek bolýar, uly iliň arasynda şu edilip duran zat, şuňa näme diýmeli? Näme diýmelisi ýok. Şerigat näme diýen bolsa, şony diýmeli musulman dogan. Şerigat näme aýdan bolsa, şony aýtmaly şerigat. Şerigatyň hokmy bar ahym bir zat diýdi ki, Men özümden çykan ýa sen özünden çykan. Şerigat şuňa näme diýipdir? Mubah diýipdirmi? Sogaby ýok, günäsi ýok diýipdirmi? Bir zat diýip, sogaby ýok, günäsi ýok bolsa, sen gelip şuny tebliğ etmekligiň näme? Şuny öz ýanyndan özüň bar ahym sabyt etjek bolup başlaň musulman dogan. Ýa sen şuny aýtjak bolýarsyň ki, iliň ahli edilip duran zat, o şu iliň ahli edilip duran zat bar ahym bir şuňa kafir diýmeli, müşrik diýmeli. Elhamdülillah biz bu zatlara kafir müşrik diýip duran adam däl. Mantygy-da ýok däl, bar. Şu zatlara kafir müşrik diýip fetwa bererler. Emma elhamdülillah biz şuny diýip duramzak, emma şuny diýmesek-de, seň şu aýtýan agydaň we şu öwretjek bolýan agydaň musulman dogan set-de-set Hanefi mezhebe ters musulman dogan. Ondan soň musulman dogan bir gürrüň bar. Eý kaşka şu ahun agaň aýtşy ýaly, bir musab-da de, mubah bolýan bolsa müşrik beýle-de. Hanefi mezhebiň fukahalary Şil, öwlüýalary daşdan çagyrmaklyk, Resullany daşdan çagyrmaklyk hakynda muhtelef hökümleri beripdirler. We muhtelef halatlary bar muň. Ýa Resulallah diýip muhabbet ýüzünden jaýyz, şe'ri şairide bar ahim bir jaýyz suraty bar. Gam-gussa bolup suratyny aýtmaklygyň jaýyz ýeri bar. Emma şuň şu suratynda gelipdi bar ahim, mutlak suratyny Ýa Resulallah diýip bara çagyrmaklyk diýip-de, muňa bähdi nidaýy gaýyp goýup-da, muny tewessulyň açyna salmaklygyň hakynda Hanefi mezhebiň ulamalary gaty suratyn şoňa fetwa beripdirler. Ençeme fetwa bar, men birini okyp bereýin. Alla Melek Newi rahmetullahi aleý, Hanefi mezhepde tanylýan adam. Alla Melek Newi rahmetullahi aleý bir şahsyýet ki, Türkmen sährada eger şoň ýazan kitaplary we şoň ýazan haşiýelerini biz eger kenara goýsak, küllen Türkmen sähraň hüjreleriniň hemmesini baglamaly bolýar musulman dogan. Alla Melek Newi rahmetullahi Mejmuatul Fetawa diýip bir fetwa kitaby bar. Üç jilt şo, bu türkmen ahullaryň ellerinde ýok ol. Biziň elimizde bar. Walla Gürgüjiň mana hem öz kitaphanasynda bar. Goşdy şu fetwa kitap bar. Bilen elinde hemme kitaplary ýok. Şonda syrahaten awalky jildinde. 27-nji sefesinde, 28-nji sefesinde bir adam hakynda soralýar ki, öwlüýalar daşdan çagyrýar. Hazyr-nazyr bilýär. Şu bir medet isleýär şolardan. Şoň hakynda näme diýýäň diýip aýdanda, Hada rajulun fasidul akyda, bel yuhşa aleyhil kufr diýýär. Şu bir adam eki öwlüýalar daşdan çagyrýar. Hazyr-nazyr bilýär. Şu diýýär fasidul akyda adam diýýär. Belki şuň dinden çykmaklygy mümkin diýýär. O näme diýip? Fe inne sema'al ewliýa min ba'idin leýse bisabitin. Öwlüýalar daşdan çagyrýarsyň, Sen mana şu satyn sabyt zat berşi diýip aýtdy. Wagty bir zat sabyt bolmasa, onda bu kimiň sypaty diýe? Bu diýe Allah Taalanyň sypaty diýe. Her kimiň her ýerde sesini eşitmeklik kimiň sypaty diýe? Allah Taalanyň sypaty diýe. Allah Taalanyň sypatyny sen mahluga bermekligiň diýe. Şu diýe, hada rajulun fasidul akyda bel yuhşa aleyhil kufr. Şu diýe fasidul akyda adam şu diýe. Allah Taalanyň has sypaty şu. Her kimiň her ýerde sesini eşitmeklik Allah Taalanyň sypaty. Sen gelip bir mahluga bermekligiň diýe adamzadyň agyzyny fasyt etýän zat musulman dogan. Olam şu taýdan şu musulman doganmyň gelip-de Hanefi mezhebiň fukahalaryň mukabylynda bir tasawwufyň kitaplaryndan gelip-de orta oklap-da barahym şu suratynda barahym şuň fetwa bermekligi bu bir gaty bir ýalňyş. Musulman dogan goýda ahun aga ahun aga delili bar. Ahun aga nirde delili bar? Ahun aga ne şuň Kurandan sabit edip bildi. Ne şuny hadisden sabit edip bildi. Ne icmadan sabit edip bildi. Ne gyýasdan sabit etmek gyýas bilen bir zatdan gelse agyzy sabit bolmaýar. Bulan deliller näme? Allah ýetirse ýetir amaly. Allah etjek bolsa başarýar. Allah'ın gudratynda bar. Allah'ın gudratyna görä aý höküm berilýär. O Kuran mamy? Han hadisi mutawatir, han Kuran. Allah etjek bolsa etýär, Allah'ın elinden gelýär diýip barahym, eger bir höküm üýtgetmeli bolsa, onda aňsatjak-da. A millete diýmeli, doňuz mundan beýläk iýiberiň, näme diýip, Allah halal etjek bolsa başarýar. Aga mährem de mundan beýläk we nämährem bolup başarýar, näme diýip, Allah etjek bolsa başarýar. Dähresiz namaz okaýaň aga, Allah kabul etjek bolsa başarýar. O Allah Teala şerigat iberipdir. Halal, haramy belli edipdir. Şo-da Allah Melek Nuri Rahmetullah näme diýýär? Fe inne sema'al Sen aýdýarsyň-da, öwlüýalar daşdan çagyraňda näme deliliňiz bar şuňa diýýär-de, Allah etse edamaly diýýär. Allah ýetirse ýetiramaly. Babajan, Allah Melek Nuri diýipdir, Fe inne sema'al öwlüýa min ba'idin leýse bi sabitin. Öwlüýalaryň daşdan ses eşitmekde asl sabyt däl diýýär musulman dogan. Wagty sabyt däl bolýan bolsa, Sen gelip şuň üstünde mebnaň üstüne gelip-de Allah ýetirse ýetiramaly diýip sen fetwa bermekligiň musulmanyň ulakam şu bir usul ähli we jemaat Hanefi mezhebiň tersine iş. On bir tane der dessan getirirler. Hazreti Ömer radıyallahu anhu Medine oturan ýerinde gygyrypdyr. Hazreti Ömer radıyallahu anhu eşiden zady ýok ony. Ony eşdiripdirler. Gulagyna eşdiripdirler. Soram şoda oturan adamlaryň ýa Emirul Mu'minin nätdiň muny? Aýtýan gürrüňiň näme diýip, onda şeýle-şeýle bir lehze diýip maňa şu formy açyldy mesele diýip. Gözüniň öňüne getiripdirler o bendäňde. Ol özi eşiden zady ýok. Hezreti Ömer radyýallahu anh oturan ýerinden her kim sesini eşidýän bolsa, onda oturan ýerinden Eýranda bar jeňi ýa Rumyň jeňi näme rahatjyk hedaýat edip oturmaly-da. Onsoň şo taýda musulman dogan, şu musulman doganyň nybaraň gelip, şu gürrüňi gelip aýtmaklygy şu bir ulakam bir ýalňyş. Ki Hanefi mezhebiň fukahalary, men fakat bir çizgiden delil okydym. Hanefi mezhebiň fukahalarynyň aýdan kebine görä, beren fetwasyna görä, şu öwlüýalary daşdan çagyrmak, Resulullany daşdan çagyrmak we eşidýär diýip etikat etmek, Allah ýetirýär diýip etikat etmek, biz nauzbillah kafir ýa müşrik diýende, Allah billek newiň fetwasyny aýdýar, Hada rajulun fasidul akyda, akydasy fasid şul adamyň. Şul adam fasidul akyda näme diýip, şol Allah Taalanyň hasaty her ýerden her kim sesini eşitmeklik, şony gelip de Hudaý sen bendesine berip dur. Delil ýok. Delil näme? Hudaý etse edamaly. Hudaý etse eşitdiramaly. Mundan delil boljak musulman dogan. Ondan soňram da gürrüň şuň üstüne goýda, ýene gürrüňi men öwe süreýin. Eger şeýle bir zat jaýyz-da bolýan bolsa, şeýle bir zat, ýagny şu öwlüýalary çagyrmak diýen bir jawazi bir zat ide ba bolsa, şu mustahap-da bolýan bolsa, sünnet-de bolýan bolsa, eger şuň yzy telekä barjak bolsa, musulman dogan şu aslan dogry däl diýip aýtmaly. Hanefi mezhebiň ulamalary, fukahalarynyň çarçuwyna görä, wagty bir amal eke şuň yzy telekä barjak bolsa, şuňa küllen etmeli däl diýip aýtmaly. Garar däl sen millete kafir müşrik diýmeklik. Etme musulman dogan. Dogry zat däl şi. Dogry akyda däl şi diý. Inşallah men indiki jelesede şuň hakynda açyklama bereýin. Ki biziň Hanefi mezhebiň ulamalary gaty gorkupdyrlar millet gümrah etjek lamasyn. Palan hadisde palan zat bar, palan aýatda palan zat bar. Şu wagt biz şuňa jawaz bersek, şuň yzy telekä barjak diýip, şu öňünden şuny kesip goýupdyrlar musulman dogan. Şo taýdan biz hem şu gün şu zatlary hikmetden iş alyp kesmekligimiz gerek. Ýogsam türkmen sähra iliniň gümrah bolmaklygyna biz sebäp bolarys. Kendinçeme gynasak-da, nagadar ýerde bolugly we inşallah men ilki jelese men dogry öz barahym şoň delillimi aýtyp bereýin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.